Allah Teala qavqulağasın. Kudret kelamına Sure-i Vakıa 86. 87. ayada insana ne diye? فَلَوْلَا إِن كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ تَرْجِعُونَهَا إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Allah Teala diye. فَلَوْلَا إِن كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ تَرْجِعُونَهَا إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. İnsanın elinin zat gelmeyerliğini, ecizliğini yüze çıkarvaydı ya Huday Teala. Manasını örten ait. فَلَوْلَا اِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَد۪ينِينَ. Ey insan! Eğer öz ihtiyarına bolyan bolsaydın, eğer sen Rabbin beyk Allah yok bolyan bolsaydı, تَرْجِعُونَهَا. Ölecek bolup duran adamın yanında otiqanız, başarsan şon ruhunu çıkarmanı saklan da şu cesedin içinde diye. Tarci'unaha in kuntum sadiqin. Başarsanız ölecek bolup duran adam döwrügünü gözleşip otiqanız, hemmeňizden narahat şon ruhu çıkacak bolup tuqa. Tarci'unaha. Başarsanız şon ruhunu saklan cesedinin içinde. Başarsanız yeni bir yıllap saklan da şon ruhunu qayta itiklap cesedine salın da diye Huday Teala. İn kuntum sadiqin. Aydiyan kefiniz doğru bolyan bolsa, amalyňyzy ortaklan göreyin diye Huday Teala. فَلَوْلَا إِن كُنْتُمْ غَيْرَ مَد۪ينِينَ تَرْجِعُونَهَا إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Rabbiniz yok bolyan bolsa, özüňiz öz erkiňizde we öz ihtiyarıňyzda bolyan bolsa, eliňizde kudret we güýç bolyan bolsa, şoň ruhuny saklaň da cesediniň içinde başarýan bolsaňyz. Ahirete gaçyn iýrenmeň, cezaga şin iýermeň başarýan bolsaňyz ya Huday Teala. Emma qadir Allah'ın hükmü gelenden sonra adam malı da gitmeli, mülkü de gitmeli, gelşigi de gitmeli, döwrüňäki de gitmeli we belki içindäki ruhu da gitmeli. Nagadyr bidirek zat adam özüniň Huday Tealaň beren wagtyna Hudaýyň tanyman ömrüni geçirmeli. Hudaý çağırman ey Rabbim Allah deyip Hudaý çağırman ömrüni geçirmeli. Özün yoktan bahare getiren Rabbi, ırsıl veren Hudaýy, gelşik beren Hudaýy, özünün eýesi, özünün maliki, özünün öwrülip barjak yeri. Şol Hudaý Tealasyny ömrüne çağırmany, ya Erhamer Rahimin diýmeni geçip gitmeli dünýeden. Ol insanlar şu gurrüňde gow düşüneýli inşallah bir kidagaday gurrüňden alyp gideýin. Gow kulağasın. Meselen Ebu Leheb, o her zamanında özüne göre Ebu Leheb var. Meselen kän adamlar var, kafir, ya kafir meňzeş, ya fasık, Hudaýdan gafilla gow düşüneýliň şu gurrüňe. Aham, häzir onuň ruhy bestebendişede, gawyň içinde, ine beden bestebendişe. Aham awadan gelşigi bolansaň, göz gaşykylygy bolansaň, oň içiniň ruhuny biz görüp bilemezdik. Oň içiniň ruhy nejis. Aham işte dünýeden geçenne oň ruhy bestebendiden çykýar. Jesede kabra gaşyn gitdi da, emma ruh çykdy. Mana cehenneme oklamasaň başlady yaranak. Inni belli bolýan näme. Taqlaf enderbavet baqimet hast. Çon burun şot suhtan ra alet est. Taqlaf enderbavet baqimet hast. Häzir qalafyň içinde. Häzir bestan içinde ruhy. Hemmemiziň ruhumuz bestamyzyň içinde şa. Qalafyň içinde, qynyň içinde, qawyň içinde. Çon burun şot suhtan ra alet est. Kafir adam ruhy çykdymy, cehenneme oklamasaň başga da yaranak. Ebu Leheb'in ruhu çıkıp birek barsın. Cennetin haysi uşesine varsın. Ne yüzü bilen varsın. Allah Teala'nın haysi rahmetine girmeli. Ne yüzü bilen barmalı? Biz gününün insan, özünün ömrünün vaktinin kadrini bilip de beyik Allah'ın rahmeti ve hidayeti ve nuru bereketinin eteğinde yaşar, iman menen öten adam.